Saraswawan, Abul Fadıl'ın baradaki bir näçe dilden dile geçip gelen rivayetler şuň köneşellik hem saklanıpdyr. Öz ýaşynyň ahirinde diýe şöyle bir yatan wagtynda ağlapdyr ol. Onun ağlamagyň sebäbini şähertler soranda, "Ay halifa, sen şu adamyň dünýäň gelýänligini, gitýänligini bilýän bolsaňam näme üçin ağlaýan?" diýip soralanda, "Men dünýäden gitýänligimi ağlamak göni hemme zatlar entek aýdyp ýetişmediğim üçin ağlaýan" diýip şöyle bir giň gowrumly, paýhasly, gowny pes adam bolanlygy üçin öz şähertlerine bir näçe wesiýetler galdyrypdyr. Ine şol hormatyna gurulan ýadygärligimiz, şu kümmetimiz neşeýil gurlanlygyna 1000 ýyl bolýar. Şöyle ýadygärlikleri gorap saklamak, ayamaklyk, erejelemeklik bizim borcumuz bolup durýar. Hem-de şolary nesillere geçirmeklik, şolaryň ähmiýetini, şolaryň üstülen watany we paly ýaşlary terelep ýetişdirmeklikde biz bir näçe işler alyp barýarys. Näçe ýadygärlikler barada edara kärhanalarda, mekteplerde, harby bölümlerde ýygydarlar çykyş etýär. Hem-de şu ýadygärliklerimiň taryhy ähmiýetini, onun bir geljek nesiller üçin uly bir nesillere terbiýe ähmiýetiniň barlygyny ýygyдар düşündirýär. Abul Fadıl Sarasynyň öz döwründe bir näçe şähertler bolupdyr. Aýratynam ýartym Medwa diýip aýtýar, şuň şähertlerinden hem Mänewa onuň şäherdi bolupdyr. Mänewa halifalyk edipdir. Mänewa şul Käbä ziýarete giden ýaly şu taýa Saraswaga gelip ziýaret etseňiz diýen wesiýetler galdyryp gidipdir. Şu atlaryň özi halifa şähertligiň bizde gadymdan bäri dowam etýänligini, nesillerden nesile geçip gelýänligini aýdym görkezýär. Saraswaga sopuşylyk ýolunda beýik derejä ýeten adam özüniň adamkärçiligi bilen, pespälligi bilen, adamlar bilen mülakatly gepleşip bilýänligi bilen özüni tanadan adam sopuşylyk ýolunda beýik derejä ýeten adam. Şeýdip adamlary ahlak taýdan terbiýelemekde, watançylyk ruhunda terbiýelemeklikde özüniň nesillere goýup giden ajaýyp setirler bilen şuň köneçelli onuň şähertleriniň işleri dowam etdirilýär. Abul Fadıl Sarasy özüniň şu sopuşylyk ýolunda bir näçe şähertler ýetişdirmeklik bilen öz ömrüni alma bagş eden adam bir näçe zatlar ýazypdyr. Onuň wesiýetleri, nesihatlary bir edep terbiýäniň ödeni hökmünde şu Saraswaga ýatlanýar. Şoň üçin hem şöyle ajaýyp beýik şahsiýetleriň barlygyny biz şuň kunda gowanýar. Biz türkmen halkynyň şuňky ajaýyp zamanada ýaşaýan döwründe beýik şahsiýetleriň täsiri bilen nesillerimizi watana wepaly edip ýetişdirmeklikde edepli, ikramly, ilmli, düşünjeli häzirki zaman bir giň göz ýetimli nesiller edip ýetişdirmeklikde Abul Fadıl Sarasynyň hem Mänewawynyň beýik şahsiýetleriň ägir doly hyzmaty bardyr. Ine şuň kunda şeýle ajaýyp zamanında asuda ýurdumyzda, agdyr halkymyzyň ýaşamaklygynda bize giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaşlar gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işler elmydam rowaşlyklary beslensin. Ahal vilayetiniň Aqboda ýetrawynyň senagat zorlugyny, mebel önümçiligi boýunça kärhanalaryň bir näçeli hereket edip, olar bu urda gowunurjy işler alyp barýarlar. Önürýän önümler bilen ilat arasyny uly meşhurlyk gazanan şeýle kärhanalaryň biri de Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli bolan Täsin Elem Söwdan şanly önümler bilen adygan önümçilik toplumydyr. Ahali vilayetiniň Aqboda ýetrawynyň senagat zorlugyna ýerleşýän
Täsin elem hususy önümçilik toplumynyň önüm öndürýän bölümleri dünýäniň meşhur önüm öndürjileriniň häzirki zaman tehnologiýalary we enjamlary bilen üpçün edilendir. Şeýle kämil enjamlar arkaly bu ýerde ýatylýan otoglaryny ýetlenen, dünýä bazaryna bäsleşige ukypy durly görnüşdäki we ölçegdäki düşekdir ýasaklar öndürilýär. Bu harytlaryň hiliniň ösen talaplara laýyk gelmegine, önümçilik işiniň her bir basgançagyna hil derejetine ýörüýte gödegçilik enjamlary bilen gödegçilik edilmegi, şeýle de önümçilik işine ulanylýan önümleriň hili bilen baglanşyklydyr. Kerhananyň öňümçilik bölümindäki bir iş çalyşygyna ýatylýan otoglar üçin düşegiň 3 hissini öndürmäge mümkinçilik berýär. Bu düşekler ýumşaklygy, ýatmaga ýakymlylygy we rahatlygy bilen tapawutlanýar. Önümçilik işine buyurjularyň ösen islegleriniň gözeňde tutulmagy bolsa, önümleriň görnüşleriniň artmagyna itergi berýär. İlleşlermeden sargıtları etatında öndürülen düşökleri, yastıkları, diňe bir biçiw aýratynly bilen tapawutlanman, bedeginnäki renk owuşgunlary we owadan şekilleri bilen hem üntüňi ödüne çekýär. Kerhanada geljekde meballaryň, gurnamalaryň, täze görnüşleriniň şeýle de ýumşak oturguşlaryň önümçiligini ýola goýmak gözeňde tutulýar. Munuň üçin kerhananyň hünärmenleri degişli işleri iňişleýin alyp barýarlar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe Pekin paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynyň her bir gününi ajaýyp zähmet üstünliklerini besleýän bu önümçilik toplumynyň agzybir işgärleri ýurdumyzda hususy ulgama berýän ýardam gollawlary üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyda özleriniň pek ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Kerhanada zähmet çekýän işgärleriň zähmet sarlanşygyny synlanynda olaryň öz öňlerine goýan belent maksatlarynyň murat tapjaklygyna bolan ynamyň has tapawutlanýar.
Edidileşler mehruan vatandaşlar inäşiniň bilen alternatif teleýaýlym tarapyndan ýörüýtesi üçin ýaýlyma berilen diýer gepleşigimiziň ahal vilayatymyz boýunça taýýarlan sanyny hem geçirip gutorýar. Goý baky bagtyýarlyk peşgeş beren edidi watanymyzy bedew bady bilen öňe sar alyp barýan arkadaly gahrman serdarymyzyň jany sag başydyk tutumly işleri mundan beýlekem rowaşlyklary beslensin. Bagtdan pay, söýgüden serpay ýaranyňyz bolsun. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen biz gepleşigimizi jemleýäs. Gepleşigimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş, sag bolun. Dünya habarlarynyň şu sanyny. Şwetsiýanyň paýtagty Stockholmyň ilaty köçeleri Zirdibilden saplamak bilen daş töwereg arasy saklamaga ýardam berýär. Niki Makonga samandan dinan başgaplaryny döretmekde häli häzirem 100 ýyllyk taryhy bolan tekin maşyny kömek berýär. Islandiýanyň günörte günmatar bölegindäki Reykjanes ýarmadasyna ýerleşýän göwüsüp duran Ýalpak kölü bütün dünýä şypaxana toplumy hökmünde meşhurdur. Indi şeň beýlik habarlamaz barada giňişleýin. Germaniýanyň günörtesinde ýerleşýän owulaň birine ýaşaýan injener Thomas Flieger'iň jaýynyň üçeginde ýerleşýän gün panelleriniň 35-i oň hojalygy üçin elektrik energiýasini öndürýär. Olar oturtmak işi $26,000 düşüp, oň 10 götermini yerli häkimiýet töläpdir. Gün panelleri hojalygymyzda ulanýan enjamlaryň sarp edýän energiýasynyň 80 götermini üçin edýär. Biz energiýa üçin ýylda 1,5 miň euro tygyşydylýar. Bu daş gurşa üçin hem gowy diýip Thomas aýdýar. Owada 6 ýyl mundan odal işe başlan gün panellerini öndürýän Zonni kärhanasyny şonu bary ýogy 5 işgär bardy. Häzir olaň sany 160 adama barabardyr. Kärhana geçen döwrüň içinde öz önüminiň 10 miňsini satypdyr. Oň ýol başçylary Share Energy bitew ulgam arkaly energiýany paýlaşmagy teklip edýär. Häzir kunny Sewitde ýaşaýyş jaýlarynyň 3 miňsi gün panelleri bilen üpjün edilip, olaň ählisy bir ulgama girýär. PNN'niň görkezýän soňky elektrik hereketlendirjide işleýän ulagy Birleşen Ştatlaryň Vanshan Group kompaniýasy tarapyndan Finlandiýada öndürilipdir. Hytaýly şol kompaniýany satyn alyp, häzirki wagtda oň önümçiligi Ýewropadan gaýtadan Amerikaň Birleşen Ştatlaryna geçirildi. PNN öz kompaniýasyny bary ýogy $20,000 maýasy bolan döwürde, ýagny 1994-nji ýylda satlandyrypdyr. Şonda ol ilki Hytaýdan ätýaşlyk şaýlaryny satyn alyp, soňra şolary Kaliforniýada gönderip başlapdyr. Tozan kompaniýany satyn almak bilen PNN Amerikalyň müňlerçesiniň iş orunlaryny saklap galypdyr. Häzirki günü kompaniýaň $4 milliard paýnamalary we ştatlaryň 27-sini diňe uluglyň önümçiligine däl, eýtem energetika we gozgulmaýan emlaklar bazarlaryna bölümleri bar. Vanshan Group kompaniýasyna tutuş dünýä boýunça 20,000-dan gorak adam işleýär. Şolaň ýarysy Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň paýyna düşýär.
Bu adamlar Şwetsiýanyň paýtagty Stockholmyň köçelerini ylgamak bilen ýüzüniň ugruny diýirdi biller çöpleýärler. Bu çäre olary sagdyn ýaşaýyş durmuşyny alyp barmaga kömek bermekden başgady, daş töwerew arasa saklamaga ýardam edýär. İlkinji gezek şeýle ylgaw geçirmegi Erik has oýlap tapypdyr. Muň özi soňky aýlarda şäherleň arasynda has meşhur bolup başlady. Oňa gatnaşýanlar şeýle usul arkaly şäheriň köçelerini arastalamak bilen daşky gorşowyň arastaçylygyna goşan goşýanlyklary şeýle-de sagdyn ýaşaýyş durmuşyny alyp barýanlyklary üçin özlerini bagtly saýanlyklaryny aýdýarlar. Aomori prefekturasynyň gurnan söwda bazary Japonlaryň Tsugari Nuri diýilip adlandyrylýan adaty usulla ýerine ýetirilen önümleriniň 500 golaýyny hödürledi. Olaň köp sanlysy belli bedegçiler bilen bilelikde ýerine ýetirilipdir. Şo ýere baryp görenler asyrlyk senediň häzirki zaman çygmallary bilen saglaşygyna haýran galylar. Hirosaki şäheriniň häkimi Tsugari Nuri äheňindäki laklanan önümleň ören köp wagty we zähmeti talap edýändigini aýtdy. Ol bu sergiň şol önümleri adamlaryň öz elleri bilen barlap we synlap görmeklerine mümkinçilik berýändigini nyktady. Fransiýanyň L'Oréal kompaniýasynyň akylly daragy köp sanly sensor enjamlar bilen enjamlaşdyrylypdyr. Daragy öte agram salnanyny oňa oturdulan mikrofon döwülýän saçlaň sesini ýazgy edýär. Ulug dykynlary dünýäň iri şäherleriniň köpüsi üçin mälim hadisedir. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Colorado şäherim bu urdu kadadan çykma däl. Panasonic kompaniýasy şäheriň ulug gullukları bilen bilelikde sürüjüleri dykynly ýollary habar berýän GPS ulgamyny kämilleşdirmek üstünde işleýär. Suzuki Ignis Ýewropaň B toparynyň uluglaryna degişli bolup, ýolsuz ýerlerden sürmäge niýetlenendir. Uzunlygy 3,7 metre deň bolan ulug Wengriýadaky zawodda ýönerilýär. Texniki taýdan täze Ignis garşyk ýanyşda işleýän hereketlendirjili ýumşak ulug diýilip adlandyrylýar. Ol ýanyşda hereket edýän hereketlendirjisi bilen bir hatarda litium-ion batareýa bilen üçin edilendir. Bu kysym ören tygyşytly bolup, ol 100 km aralykda 4,3 litr ýanyç ýakýar. Oň iň ýokary tezligi sagatda 170 km, hereketlendirjisiniň kuwaty 66 kW barabar. Tezligini sagatda 100 km ýetirmek üçin oňa 11,8 sekund ýeterlikdir. Howa kömür turşy gazynyň çykarlyşy 1 kilometrde 97 grama deň. Ulugyň ýukurlyan bölegini ýetki oturguşlarynyň öňe süýşirilmegi bilen giňeltmek mümkin. Umuman şol kysym ykjam bolup, sürmek üçin çeýelige eýe. Lexus IC300 Sport kysymynyň garşyk ýanyşda işleýän Ýewropaň bazary üçin niýetlenen ulugyň öňkü bölegi üýtgedilip, bütün guruluşyny täze aragatnaşyk enjamlary oturdulypdyr. Şol kysym ören rahat hereket edip, geçijiligi has ýokarydyr. Eň ýokary tezligi wagt aýdylanyna ol sagatda 200 km ýetýär. Hereketlendirjisiniň kuwaty 105 kW deň bolan ulug 8,3 sekundda tezligini sagatda 100 km ýetirýär we şol aralykda 4,2 litr ýanyç ýakýar. Kömür turşy gazynyň çykarlyşy bolsa 1 kilometrde 97 grama deňdir. Lexus IC300 Sport kysymynyň içinde diňe bir oturguşlaň däl. Eýsem öňkü panelliň deri bilen bedelendigini görmek bolýar. Sürüji öz islegine görä tezlik geçiriliş derejesini saýlap bilýär. Muň höttesinden kijijik herekete getiriji aňsatlyk bilen gelýär. Vietnamyň Ho Chi Minh şäheriniň yerli hökümeti bir näçe ýerlerde mobike ady bilen hereket etjek velosipedlen kärine berilmegini ýola goýmaga razylyk berdi. Duralgalarda velosipedlen 40-çysyny goýmaga ýürüýte ýerler dörediler. Her beketde velosipedlen 10-20 el ýeterli bolar. Ulanjylar mobike taslamasyny el telefonlaryna ýükläp, ondan golaýdaky velosiped duralgalaryny gözläp we olary kärinesine almaga ygtyýar berýän açar sözlerini açyp bilerler. Eger siz hemişe iş stoluňyzda gyzatlaň bitertip ýagdaýy barada ala edýän bolsaňyz, ClickLab diýwar gurnawy üýtgeşik görnüşe eýedir. Ol islegiňe görä dürli ölçeglere öwrüp bolýan zatlardan ýasalan. ClickLab'y bir näçe sekundyň dowamyna gurnap bolýar we muň üçin hiç ýyly diýwary zaýalamaň zerurlygy ýok. Onu öý goşlary, sowadyjyň gapysyna we başga da islenlik ýerde gurnamak mümkin. ClickLab magnet ýaly işlemek bilen toplumy dürli görnüşli kiçijik tekçeler we saklaýjylar giriýär.
Olar gurrawy berkidilen. Emma ondan daşary islenlik metal gurnawlara da berkidilip bilinir. Kilklap islenlik yerde, ýagny edara otogyny, aşganada, eýwanyna, hatda hammamda da zatlyň tertipligi babatda peýda getirir. Eger isleseň, ony diwarda yerleşdirilen baglara da öwürmek mümkin. Date London studiya tarapyndan düredilen kofe içmek üçin stol, agyrlyk güýji inkar edýär we aynany jadyly şarlan kömegi bilen saklaýar. Howa şarlary metaldan döredilip, olaň berkligi islenlik mebilden hem kem däl. Ýalpyllyk örtügi sebäpli, ol adaty şar ýaly görnýär. Önürji stoluň dürli renklerdäki görnüşini hödürleýär. Ýöne olar çäklenirilen mukdardadyr. Bu oýlap tapyşam, kofe içgisine sarpy goýanlaryň göwnünden turar. Sebäbi olaň her biri gyzgyn içkin, geçirjiden gönü käselere goýulmagyny arzu edýän bolsalar gerek. Daniel hünärmenler şol arzuwy bölekleýin hakykaty öwürmek başardylar. Olaň oýlap tapyşy kofe içgisi dowamly akyp duran geçirjä miňdiýär. Kofeň käse goýulmagy üçin ykjam telefonaky goşulma arkaly sargyd etmeli. Enjamyň hödürleýän içkileri köp sanly sanaw dondurýar we olaň ählisi ýokary hilde taýýarlanýar. Güýçli ses we ýağ boýaglary. Simon Reddington ödüniň her gününi şeýle häsiýetde başlaýar. Ol Hanoýa ilkinji gezek 1997-nji ýylda bolan saparyndan soň Londonly suratkeş bu ýere gelmegini ýygjamlaşdyryp, suratkeş hökmünde öz işlerini dowam etdirmeliýän karara gelýär. Reddington şeýlelik bilen Hanoýyň ýyldyrmy adly eserler ýygyndasyny döretdi. Şeýle işleri döretmek üçin missiýada tsink gerek. Bedegler ýuky demire çyzylyp, soňra ýörüýte erginine goýulýar. Biraz soň bolsa arastalanyp guradylýar. Soňra Simon siýany alyp ony demiriň ýüzüne deň derejede guýýar. Şekiller basyş arkaly kagada geçirilýär. Şeýle eserler diňe bir gözellik bolman, suratkeşiň gadymy Hanoy baradaky ýakymly ýatlamalarynyň mewesidir. Londonyň Sivil Row köçesi nusgaw egneşikleriň tikilýän ýeri hökmünde bellidir. Henry Poole'un ustahanasyna ýaly şo köçäň baý taryhy bar. Ustahana 1828-nji ýylda açylyp, bu ýerde Winston Churchill, Charles Dickens ýaly şahsiýetler geýnipdirler. Muňa garamazdan şol önümler dükanlaryň iri ulgamlary tarapyndan gysylyp çykarylmaga sebäp bolupdyrlar. Taryhy etraby goramak maksady bilen şäher häkimetleri şol köçä aýratyn dereje berýärler. Gora gastyna alynanlan hataryna garly lukmançylyk etraby, çeperçilik sergileriniň etraby, gadymy zatlaryň söwdasyny edýän dükanlaryň ýerleşýän Mayfair etraby we beýleki meşhur ýerler bar. Her etrap üçin aýratyn düzgünler işlenip düzülipdir. Nicky Macwell üçin samandan zinan başgaplarynyň täze biçigidäki görnüşlerini taýýarlamakda 100 ýyllyk taryhy bolan tikin tikýän enjam kömegi geldi. On ýörüýteleşdirilen tikinçilik kärhanasy Germaniýada bu urda seýreklen beridir. Şeýle zinanyň ünsüni özüne çekiji başgaplar, bedegçi, onu ulanlayan çiğmal we gadymy tikin maşininiň bililikdäki dörejiliginden kemale gelýär. Nicky Macwell'dyň samandan döredýän baş geyimleri özüniň göni çyzyklary, nagşlary bilen bellidir. Ol şeýle başgaplary 20 ýylyň dowamyna el güýji arkaly döredip gelmek bilen olary islik hiç wagt pesa gaçmaýar. Soňky döwürde bu urda perlerden döredilýän şeýle başgaplar peýda bolup başlady. Günörte Koreýanyň ýaşaýjylarynyň her 5-njisi öz öýünde haýsydyr bir haýwan saklaýar. Muň üçin sarp edilýän çykdyjy ýylda $1,5 milyon barabardyr. Häzirki günde ýurtda öý haýwanlaryna hyzmat ediş pudugyny 3500 adam zähmet çekip, bu urda merkezden dirşi paxanalaryň sany artýar. Şo ýerlerde öý haýwanlaryna arasda howada gedelenje etmek, şypaly bejergeni almak, hatda owkulama ýaly hyzmatlarym garaşýar. Garakartaň diýilip adlandyrylýan ösümlik soňky döwürde bedegçiligiň görnüşi hökmünde Ýaponiýanyň şäherlerine restoranyň gireliglerine peýda bolup başlady. Ýurdun gün matarnaky Gotsu şäherini şo ýerlere mahsus bolmadyk ösümligi ösürip ýetişdirmek boýunça barlahana işap başlady. Häzirki wagtda Ýaponiýada ony bedegçilikde ulanmaga bolan islegiň artmagy bilen yerli ýolbaşçylar bu urda daýhanlara gollaw bermegi karar etdiler. Gotsuda bu owadan we nädik ösümligi ösürip ýetişdirýän kärhanalaryň onusy bolup, olaň käbiri adat ösümlikleri ýetişdirmekde ýetki çekip başlandyklary derarly. Öz işäwürliklerini üýtgedip, gara hartaňlary ösürip başladylar. Telekeçiler geljekde olara bolan islegiň hasam ýokarlanjakdygyna ynanýarlar.
Adamның köpüsi öz köklerini dolanyp barmak üçin tebigaty elle girmesiz görnüşde görmek isleýärler. Fransiýaly rejissor Jean-Michel Bertrand möjeklerin jülgesi adly täze resmi namalaýyn filmi hutşeýle maksat bilen surata düşüripdir. Muň üçin ol 3 ýyllap ýabany tebigatda möjeklerin arasynda ýaşapdyr. Şonu Jeanyň ilkinji filmi Bürgüt barada bolupdyr. Soňra bolsa möjekler barada film döretmegi maksat edinýär. Ilkinji gedek ol möjegi 10 metrlik aralykdan synlapdyr. Ol bir pursatlyk seretdi de aňyrlygyna gitdi dep Jean-Michel gurrun berýär. Suratça möjegi ýakynlaşmagyň usulyny tapýança ýene-de 1 ýyl gerek bolupdyr. Muň üçin bir näçe ýerde kamerany oturdypdyr. Möjeklerin ýaşaýan çäklerini howpsuz ýagdaýda galmak üçin özüňi şol jandarlar ýaly alyp barmaly. Şoňa görä o ýere bir näçe gedek barmaly diýip Jean aýdýar. Şeýlelikde Jean-Michel möjeklerin durmuşyna çuňur aralaşyp, mümkin bolan ähli zatlary resmi namalaýyn surata düşürmek bilen şowly filmi döredipdir. Xitayň Milli Kitapxanasynyňky kitaplary gaýtadan dikeltmek boýunça uly bolmadyk barlahanaň işgärleri uloldujulyň, çotgolaň we skalpelden kömek arkaly gadymy sungat eserlerine täze ömür berýärler. Şeýlelikde olaň işini hirurg lukmanlarynyňky bilen deňeşdirmek bolar. Barlahanada zähmet çekýän 19 adam 3 ýyl bäri Çin newereleriniň döwrüne degişli 40 jiltlik gadymy eser saklap galmagy üstünde işleýär. Şeýle kitaplary dikeltmek hünärmenlerden biologiýa, himiýa, tarih, kagyd öňümçiligi boýunça çuňur bilimler talap edýär. Bu işde olaň Ýewropa ýurtlarynyň hünärmenleriniň tejribesine we häzirki zaman tilsimatlaryna dayanmaklary uly üstünlik getirýär. Türkiýanyň Egey sewtiniň uşak etrawyna dokolýan halylar 14-15-nji asyrlarda Ýewropada şalan köşklerini bedäpdirler. Häzirki wagtda bu ýerde gadymy nusulukdaky halylar dokolýar. Uşak halylarynyň meşhurlygy daşary ýurtlarda belli bolup, olary sargytlar artýar. Harry Spiller 30 ýyl bäri Birleşen Ştatlarda we Kanadada Hytaýlyň aşganasynyň tagamlarynyň sanawyny ýygnap gelýär. Şeýlelikde ol bu gurda bütün dünýäde iň uly ýygynyň eýesi hatap edilýär. Toronto Scarborough Üniversiteti Harry Spiller'iň işlerini $40,000 satyn alypdyr. Sanawdaky tagamlar 1876-njy ýyldan häzirki güne çenni taýýarlanyp gelinýär. Üniversitetiň ýol başçylary şol tagam sanawlarynyň Hytaý halkynyň aşganasyny we medeniýetini öwrenmäge mümkinçilik berýändigini aýdýarlar. Geljekde bu ýerde olaň sanlaýyn görnüşini döretmegi, şeýle-de öz döwri boýunça bölmegi hemem şu tagamlar döredenden atlaryny anyklamagy meýilleşdirilýär. Hytaý tagamlarynyň şeýle usuldaky sanawy taýýar bolanmadyna ol jemgyýetçilik üçin el ýeter bolar. Pars halylary Iranyň iň meşhur senedi. Oň taryhy 2,5 müň ýyl bäri dowam edip gelýär. Bu milli hazyna Iranly ustaň ajaýyp hyýalyny özüne jemleýär. Ýurtda owadan pars halylaryny öndürýän ýerleň ençemesi bar. Şeýle-de bolsa, iň gowy halyçylar Fars we Kaşan vilayetlerine jemlenipdir diýilip aýdylýar. 2010-njy ýylda şu vilayetleriň däp bolan dokmaçylygy UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Pars halylarynyň aýratynlygy oň tebigi boýaklaryny. Yerli raýatlar indigo we hoz gabyklary ýaly boýaklary ulanýarlar. Haly çizgilary çarwa durmuşynyň mowduklaryny görkezýär. Vietnamyň demirgadyk gün mataryndaky landşaftlar, Khen Sadguralynyň sesleri we soýa tansy bilen tanalýan şapy köpden bäri jahankeşdeliň ünsüni özüne çekýär. Bu ýerde jahankeşdeler gelin gyýylyň, çagalyň renkli güllere meňzeş libaslaryny synlap bilerler. Olaň her biriniň tikilşini, düwünini çeper senetçilik şöhlelenýär. Yerli gelin gyýylyň agyr işleri we baý hyýallarynyň netijesi hymont libaslarynyň öz bolşulygyny döredýär. Şeýle matany dokumagyň tapawutly aýratynlygy, senetçiň egirji tigirini aýak bilen aýlamagy, ýüplügi uzaltmak bilen mataň ýüzüni guşogy bilen baglamagy we uzaltmagydyr. Taýýar mata indigo bilen boýalýar we guradylýar. Binager Filip Haydemanyň taslamasy esasyna işlenip düzülen Şwitsariýanyň Zürich şäherindäki haýwanat bagynyň ýaşaýjylary üçin ähli şertler döredilipdir. Oň gurulşygyny agaç köpülanyp, ýerden 80 metr belentlikde gurulan üçek howada sallanyp hiç ýyl agramy ýok ýaly bolup görünýär. Bu gurda ustat hasaplanýan Ýaponiýaly Shigeru Ban
öz taslamalarını ağaç ayna we häzirki zaman yeňil çegmallar ulanmak haliýa. Bedekçilikde ağaç diňe bir ýeriň daşyny gurşaman, eýsem Renesans döwrüni gaýtaryp getirmek bilen rahatlygy hemem ýyllygy döredýär. Yazıcı Philip Jadidio Ağaçtan Guruluşlar adlı kitabyny şol ardan çegmaldan döreden soňky desgalarynyň ählisini ýerleşdiripdir. Germaniýada ýaşaýyş jaýlarynyň 20 götermi ağaçtan gurulanýar. Şweýçariýanyň Lozanna şäherindäki binagarlyk mektebiniň bedekçileri öz taslamalaryny şol ardan çegmaly köpülenýärler. Bu ýerde ağaçtan esasan owa ýerlerindäki jaýlar gurulýar. Çünki olar guruluşyň wagtyny taşytlamaga mümkinçilik berýär. Laos'ta Namhan we Mekong derýalarynyň kesişýän ýerini kiçi Luang Prabang şäheri ýerleşýär. Bir wagtlar million pilleriň şalygy diýilýän döwlet bolup, ol ähli Hindi Hytaýda buddhaçylygyň merkezlerinden biri hataplanýardy. Häzirki wagtda bu ýerde ibadathanalaryň 29-sy bar. Öňki Luang Prabanyň esasy gözel ýerleriniň biri bolan Sinkon ibadathanasy şäheriň esasy girilgesi bolupdyr. Siýahatdan ýa-da uruşdan gaýdyp gelen hökümdarlar bu ýerde 3 gün ruhy ümsümlikde din alypdyrlar. Laosyň ibadathanalarynyň ähmiýeti olaň üçegindäki naýdalan sanydyr. Luang Prabanyň tebigaty suwuň üstüne gaýykda gedelenjedende has gowy görnýär. Mekong derýasyna bir sagatlyk gedelenç 120-den 150 000 kip aralygyndadyr. Şa köşküniň öňünde gämi duralgasy ýerleşýär. Baş aşpez Murat Hiyat bu süýji önümleri Londonyň Barclay 5 ýylly mehmanhanasyny ingliz çaý içişligine berýär. Ol özüniň döreden şeýle sunugatyny Pritsepotsi, ýagny çaýyň we modan garşygy diýip adlandyrypdyr. Oň bahasy 60 euro golaýdyr. Murat öz işine dünýäň belli söwda nişanlaryndan ilham alýar. Bu käri ol Kanadaň süýjilik öndürji kärhanasyna işlen kakatyndan öwrenipdir. Murat Hiyat inni 2007-nji ýyldan bäri Barclay mehmanhanasyna dähmet çekmek bilen öz ornundan ýörüýte okuwlarym geçirýär. Ýakynda bolsa ol öz taýýarlayan önümlerine bagyşlanan aşhana kitabyny neşir etdirdi. Skeu peýniri Karneu vilayatynyň şäherleriniň diňe dokusyna öňürlýär. Bu ýeriň howa şertleri peýniri saklamakda çyýgyllygyň berjaý edilmegi bilen üýtgeşik tagama eýe bolýar diýip peýnir öndürji Ezio Vaso aýdýar. Peynir ýok dipopati adly tagamy taýýarlamak üçin esasy gerek önümdir. Ony restoranyň her birine dadyp görmek bolýar. Merimati restoranynyň baş aşpezi Antonio Leto hayal imitlenmek ýörelgesinden ugur alyp işlemek bilen öz işini yerli we möhümleýin önümlerden peýdalanýar hemem tagam taýýarlanşynyň öňden gelýän däplerini berjaý edýär. Fabrozadan 2 kilometr uzaklykdaky kijijik owajykda bolsa, jahankeşler gowuklary synlap bilýärler. Şolardan Basseo gowy ilkinji gedek 1874-nji ýylda jemgyýetçilik üçin açylypdyr. Islandiýanyň günorta gün matar bölegindäki Reykjanes ýarmadasyna ýerleşýän göwüsüp duran ýalpak köli bütün dünýä şapahana toplumy hökmünde meşhurdur. Zeminiň çäginde bu gurda ýeketäk bolanlygy üçin oňa ýurdyň esasy alamaty hökmünde garaýarlar. Onnaky gurap galan läwik ýeriň astky gatlygynaky ýokary derejeli howany suwuk hallaky jisime getirip, şapa berji işeňlige öwürlýär. 1976-njy ýylda bu ýerde beket gurulyp, ol ýeriň bir näçe ýüz metr çuňlugyndan gyzgynlygy 240 dereje barabar bolan jana tenekär suwy ýokary çykarýar. Hutçu ýagdaýym bu ýerde ýalpak köliň peýda bolmagyna getirdi. Adam eli bilen döredilen bu açyk asmanyň astyndaky tebigy suw howdanynyň suwy emeli ýagdaýda her 2 günden çalşyrylyp durulýar. Oň düdüminde ak palçyk, kwarts hemem dermanlyk deňiz otlary bar. Kareylerin adaty jaýlary ýa-da hanoklar mulaýymlygy we tebegi gözelligi bilen köpden bäri tanalýar. Ýöne häzirki wagtda adamlar olary köplenç ýaşamak üçin däldi, siýahatçylyk ýerleri hökmünde görýärler. Olaň käbiriniň pikiriçe, hanoklar ýyllylygy gowy saklap bilmeýänligi üçin tehnologiýa ösüşlere laýyk gelmeýär. Emma köpleň düşünjesine görä 2000-nji ýyldan başynda Kareyler tebigat bilen birlikde ýaşamagyň artykmaçlyklaryna düşünüp başlanyny bu pikir üýtgäp başlady. 7-8 ýyl mundan odal adamlar bar bolan hanok öýlerini täzeläp başladylar. Şondan bäri döwrewaplaşdyrylan hanoklary düýbinden täzeçe gurmak üçin has köp synançyk edildi.
Muňa mysal hökmünde Yinpinko owasynaky Bayamon Mokun öýüne alyp bolar. Daşyndan seredende adaty hanoklardan tapawdy ýok ýaly bolsa-da, içerde jaýyň eýesiniň öz bolşy ýaşaýyş durmuşyny hemem tagam taýýarlanşyny gözeňinde tutup, oň çylşyrymly bedegçilik edenligine göz ýetirmek mümkin. Döwrewaplaşdyrylan hanoklar adaty bolşy ýaly rahatlygy hödürleýän bolsa, käbir möhüm tapawutlar bir seredende görnüp dur. Birinciden, bu hanok öýleri 2 gatly. Hünärmenler öňler birden köp gatyň seýrek bolandygyny aýdýarlar. Gadym döwürde giňişlik barada alad etmegiň aýratyn zerurlygy ýokdy. Çünki çoson nebereleriniň ýurdu dolandyran döwrüne ilat azdy. Ýöne inni el ýeterli ýerden has köp peýdalanmak zerur. Şeýle öýlen häzirki zaman görnüşleri Seulyň merkezindäki bir adamlyk hanoklar ýaly dürli ululukda bolup bilýärler. Meydany 30 metre barabar olan jaýyň eýesi Sonk Monsuk 4 ýyl mundan ozal ýagyşly gün Seojonk owasyna baryp görenni hanok jaýlarynyň gözelligine haýran galandygyny aýdýar. Bu hanok öýleri Koreýlere tebigaty we taryha ünsli bolmagyň, gowy durmuşyň manysyny täzeden açmaga kömek edýär. Bu 3 gatly ekologiýa bedegçilik düşünjesine esaslanýan döwrewapjaý Vietnamyň Ho Chi Minh şäherine ýerleşýär. Oň aýratynlygy janly agajyň jaýyň içinde ösmegidir. Soňky döwrewap bedeg bolsa, giň mehman otagynyň aşgana bilen birikmegi, öýde gapylary we bölüji diwarlary azaltmak hem häzirki zamana bap täze garaýşlardyr. Şeýle aýratynlyklar jaýyň içinde uly giňişligi döredýär. Gapylaň ýerine süýüşýän töwerekleýin penjireler bolup, olar her bir otagda gün ýagtylygy üçin edýärler. Ekologiýa taýdan ziýansyz pikirlere eýerilip, jaýdaky mebiller we basgançaklar tebii agaçdan ýasalypdyr. Ýokarky gatlaryň penjiresinden janly tokaý görmek bolýar. Jaýda erkinlik we hereket aňsatlygy agdyklyk edýär. Hemme zat häzirki zaman ykjamlygy ähäňine ýerine ýetirilip, onu bedeg we mebil artykmaçlyklary ýok. Bu giň we owadan jaýda tebigat bilen sadlaşykly ýaşap bolýar. Hindistanyň Hyderabad şäherine ýerleşýän bu ajaýyp gaşaň jaýyň içki bedegçiligi Bangalorda ýerleşýän Mitelli kompaniýasy tarapyndan ýerine ýetirilen. Oňa giren madyňy giň mehman otagyna düşýär. Jaýyň töwerekleýin görnüşli penjireleri tebii ýagtylygy üçin edýär. Otagyň içi uly telewizor we ýastykly rahat diwanlar bilen bedelenir. Aşgana bilen naharhana ýokary tehnologiýa enjamlary bilen üçin edilen. Jaýda rahat oturmak üçin aýratyn otaglarym gözeňine tutulup, olarda diwan, telewizor we kitapçalar bar. Aýna basgançak mehmanlar üçin dinjalş we ýatylýan otaglaryň ýerleşýän ikinji gatyny eltýär. Otaglaryň hemmesi häzirki zaman sunugatynyň ajaýyp eserleri bilen bedelipdir. Jaýda aýnadan we derden edilen mebiller agdyklyk edýär. Şu sebäpli jaý ýeňil we aýdyň görünýär. Her otagyň dürli renk öwüşgüni bar. Mysal üçin, bu otagdaky ýorgan döşekler perdeleň rengi bilen bir meňdeş. Jaýdaky kabul ediş otagy agaçdan ýasalan mebiller bilen bedelen. Bu ýerde mehmanlaryň her biri ruhy rahatlygy tapar. Peynir, kişmiş, wasabi bular Ýaponiýada öňürilýän KitKat şokoladlarynyň dürli tagamlary. KitKat ýurtda 1973-nji ýylda peýda bolup, häzirki wagtda bütün dünýäde iň meşhur şokoladdyr. Ýaponiýada olan her türlü tagamlary bar. Şuň üçin ýurdun söwda nokatlaryny şokoladlaryň 400-den orak görnüşi satylýar. Hokkaidodan Okinawaçyn her sewtiň öz KitKat tagamly süýjüligi bar. Mysal üçin, Hokkaido'nyň ilaty üçin gawynyň tagamlysy, Kyushu adasynyň ýaşaýjylar üçin bolsa gyrmyzy süýji yer almaň tagamlysy öňürilýär. Men ýaş döwrümde KitKatyň diňe süýtli tagamlysy bardy. Oň ikinji görnüşi marakuya mewelsi boldy. Men oň 50-den orak tagamlysyny döretdim diýip aşpez Yasumasa Takagi gurrun berýär. Häzirki wagtda müşteriler KitKatyň täze tagamlysyna garaşýarlar. KitKat Ýapondan Kittokatsu sözi bilen gabat gelýär. Muň özi ýeňiş gazanjakdygyny aňladýar. Şoň üçin okuwçylar sinaglardan geçenlerini KitKat şokoladyny sowgat bermek bilen biregi begendirýärler. Italiýanyň Dokma Senagaty ministrligi bedegçilik boýunça Pizza Imagine kompaniýasy bilen birlikde Florensiýada saýlama tagamlara we iýmetiň medeniýetine bagyşlanan datly öňümleriň şuwelegini geçirýär. Üýtgeşik içkileriň we öňümleriň sergisi bu ýerde her ýyl gurnalyp, onu ýabany ösümliklerim sinagdan geçirilýär.
Buğurda İtaliyan dürlü künjöklerinden bolan kampaniyaların üçüsi öz önümlerini hüdürleyeler. Sergi meşhur we datly İtalyan aşganasynyň muşdoklary üçin täze tagamlaň, depliň we täzeçilikliň dünýäsine syýahat etmegiň mümkinçiligidir. Hormatly tamaşaçylar, indi bolsa 26 martda hepden seýşenme güni dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanıştyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Mehvan adamlar, şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işini jemleýär. Giýjäňiz rahat bolsun, edi dinleşler.